بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار، وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. رواه البخاري في صحيحه. Hürmetli mümin musulman Allah, Huday tebarek ve Teala hemmeňiziň etýän taat ibadatlaryňyzy, Allah'ın dergahyna galdyrýan gollaryňyzy, açýan elleriňizi, diniňizden şirim, dünýäňizden şirim etýän dogalaryňyzy Allah öz fazly kerem bilen hemmeňizden kabul etsin. Parahatçylygy, nygmat bolçylygy, emniyeti Allah başymyzdan ayırmasın inşallah. Dini jeleselere Huday Taala bereket berip, din öwredilýän yerle, din gurrun edilýän yerle, din agdalýan yerle, din okudulýan yerlere Allah bereket bersin inşallah. Oğul gyzlamyz salih bolup hemmesi imanyň içinde ýaşamaklıktan Allah ayırmasın. Behterini insanlyň gurrüňi, inki ummatyň eşrefi bolan mübarek ashabi Rasulullah aleyhi afdalus salatu vesselam'ın yaranlarynyň gurrüňi, hayr ummetin gurrunlaryny eşdeýillik gelip, Huday Taala hayr insanla edip şolun gurrunlaryny eşitmeklik bize nesip edipdir. Hemmemiz aýtýan eşdiýärlere şol buzurgbarlyň zindegisinden, ýaşaýyşlaryndan alýan derslerimize Allah aýtýan eşdiýärlere amel tawfiqyny nesip etsin inşallah. An Abi Hurayra radıyallahu anh: İnna Allah Teala iza ahabba abdan da'a Cibril'a. Müslüman Allah, İmam Bukhari, İmam Muslim bir hadis Abu Hurayra radıyallahu anh'ten rivayet etýär. Hudaýdan bir dilemel zadyň biri haşy. Hudaý Taala bir bendäni gawwursa, Jibril aleyhisselam Hudaý Taala çağırjak. Hudaý bir bendäni gawwuran wagtynda Hazreti Jibril çağırjak. Faqala inni uhibbu fulanan fa ahibbah. Ey Jibril, min falanini gawwuryan falan bendämi. Senne şon gawwur diýakadany Hazreti Jibril Hudaý Taala şeýle aýtjak musulman dogallar. Fa yuhibbuhu Jibrilu. Hazreti Jibril şo bendäni Allah'ın gawwuran bendesi boldy-da Hazreti Jibril şon gawwurjak. Thumma yunadi fis semai fa yaqulu inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuh. Ey periştele dip asmanna Hazreti Jibril gıygırjak. Elbette Allah falanini gawwurya, falanyň oğul bendäni Hudaý Taala gawwurya, siz de periştele hemmeňiz şo bendäni gawwurun diýakadany Hazreti Jibril asmanny şeýle gıygırjak. Fe yuhibbuhu ehlus sema. Tamam asmannäki periştele şu ýeriň ýüzündäki gezip ýören bendäni we Hudaý Taala gawwurdy, Hazreti Jibril gawwurdy. Tamam perişteleň hemmesi şo bendäni gawwurjaklar. Thumma yuda'u lahul qabulu fil ardi. Yerin yüzünde şol her kimin yüreğine mahbub bolup girjek. Gören adam tanıyanak, kimin oğluğun bilenak, o avas nerdenligini bilenak.
Emma şon göreňde bir ýokunma, bir keyfet ýan. Şol ýani Hudaý Taala şonu mahbubiyet goýupdyr. Ol asmanlarda mahbub insan, ol Jibril periştek mahbub bolan insan. Şon ol Rabbul Alamin bolan Allah'a mahbub bolan insan bolýar musulman dogalla. Hudaý Taala hemmemiz şo mahbublardan etsin. Emma Hudaý saklasyn we iza abgaza abdan da'a Jibrila. Hudaý Taala bir bendäni ýokuş görse, Hazreti Jibril çağırjak. Feyaqulu inni ubghidu fulanan fa abghidhu. Ey Jibril, men falan bendäni ýokuş görýän diýjek. Sen şonu ýokuş gör diýip Hazreti Jibril'e Hudaý Taala şeýle aýtjak. Nauzu billah. Feyubghiduhu Jibril thumma yunadi fi ahli as-sama' inna Allaha yubghidu fulanan fa abghidhuhu. Hazreti Jibril onu ýokuş görüp tamam asmanlaky periştelere gıýgyrjak. Falanini Hudaý Taala ýokuş görýändir. Ey perişteler, siz de şonu ýokuş görüň diýip aýtjak. Thumma tuda'u lahul baghdha'u fil ard. Rawahul Bukhari ve Muslim. Rahimahumullah. Ohomo adamlaryň ýeriň ýüzündäki adamlara ýüregine bir forum ýokuş görmeklik geljek. Göreňde aslan bir ýüreňde bir hiç şon oturmaya ýüreňe. Näme ol Hudaý halanak, Hazreti Jibril halanak, asmanlyk perişteli onu ýokuş görenseň. Hudaý tebarek ve taala hemmemiz şol Hudaýyň ýanyna mahbub, Hazreti Jibril'in ýanyna mahbub, asmanlyk perişteli ýerdäki bendeliň ýüreklerine mahbublardan aýlandyrsyn inşallah. Emma şuňky görüň şu mugaddeme Resulullah aleyhi efdalus salatu vesselam şu sahaban hakkında dua edipdir da Allahümme habbib ubeydeke hâzâ ve ummehu ilel mu'minin. Yani Resulullah aleyhissalatu vesselam onun hakkında dua edip Hudaýa sen şu bendejini ve şun enesini tamamı mu'minlere mahbub et, ýokumly et diýakydan Resulullah aleyhissalatu vesselam onun hakkında dua et diye. Bir Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın hayır duasını alan sahaba, bir alkış Resulullah aleyhissalam'dan alan sahaba. Tamamı ehli hadis bolsa, yani Resulullah aleyhissalam'ın mübarek sözünü rivayet etyen, hadis aytyen ulamalar, muhaddisler hemmetçekleri muttafaq nämäge ennehu ekserus sahabeti rivayeten ve hifzan li hadisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Tamamı muhaddisli hemmesi ittifaqa nazarname şu aýdyljak sahaba Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sahabalarının içinde hem rivayet kän eden hem Resulullah aleyhissalam'ın mübarek sözlerini kän ýat tutan sahaba şu diýip aýtýarlar. Hatta şu sahaban mübarek sahabe radıyallahu anh öýde aýtýar. Ma min ashabin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ahadun aktharu hadithan anhu minni illa ma kana min Abdullah ibn Amr fa innahu kana yaktubu ve la aktub. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sahabalarının içinde bir adam min kan hadis bilşim ýaly Resulullah aleyhissalam'ın sözlerini bilşim ýaly bir sahaba ýokdur min ýaly hadis bilsin diýenmişdir. Meger ýöne men gapdalymda Abdullah ibn Amr diýen sahaba şo men bilen deňeden bolamasa başga bir adam men deňemden geçip bilmer diýip öz iftihar edip aýtýanmışdyk. Näme? On illeti Abdullah ibn Amr radıyallahu anh Resulullah aleyhissalam'ın sözlerini, mübarek sözlerini ýazýatdy, men ýöne ýat tutýatdym. Men ýat tutmagynyň özü Resulullah aleyhissalam'ın mübarek hayır duasy bilen musulman dogalla. Ol mübarek sahaba kim? Es-sahabi Abu Hurayra radıyallahu anh. Abdurrahman ibn Sakhrin ed-Dawsi. Adın kän eşdenlersiňiz. Bir wagt eşdiýän adam, wagt meclise barýan adam bir sahabany kim eşitmesin adyny. Son her bir wagtda bir Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözü diýilse, şon Resulullah aleyhissalam'dan eşitip rivayet eden Abu Hurayra diýip aýdylýar musulman dogalla. Abu Hurayra radıyallahu anh konyeti Abdurrahman ibn Sakhr, Daws Yemen'in ovalarından Daws diýen ýurt denmişdik. Hazreti Abdurrahman ibn Sakhr, Abu Hurayra radıyallahu anh. Cahiliyet wagtda musulman bolmazyndan öňünçe ady Abdüşşemsmişdik. Yani günün bendesiydi. Bir toparlamyň üstüne hem öz adynyň üstüne hem atasynyň adynyň üstüne ihtilafly kän, emma ma'rufrak, meşhurak ady Abdüşşemsmişdik musulman dogalla.
Bir musulman bolandan soňra Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh muň içinden derslemez alyasa. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh musulman bolandan soňra Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna gelipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam sorapdyr, "Sen adyň näme?" diýip. Hazreti Ebu Hureyre aýtdyr, "Men adym Abdüşşems ya Resulullah" diýipdir. Abdüşşems idi, ýani günüň bendesiydi. Peygamberimiz aleyhi afdalus salatu vesselam şotada sen adyň Abdüşşemse, sen adyň inniden meýlek Abdurrahman diýipdir. Sen adyň inniden meýlek Abdurrahman diýipdir. Ebu Hureyre radıyallahu anh beganakadan bolýa ya Resulullah, ene matam sana feda bolsun, adym inniden meýlek Abdurrahman diýipdir. Muň mübarek adyny Abdurrahman ibn Sakhr Hazreti Ebu Hureyre'ge Resulullah aleyhi afdalus salatu vesselam at berýär musulman dogullu. Ahabbul asma ilallahi Teala bir at moratda musulman dogullu. Hudaý Taalaň ýanyna inkim mahbub at iki däne at. Abdullah, Abdurrahman. Hudaý Taala şol atlary gawwarýar. Abdullah, Abdurrahman. Hudaýyň ýanyna mahbub at şoladyr. Öňüzde Abdullah atly bolsa, Abdurrahman atly bolsa bi hurmati etmäne ijazamyz ýok musulman dogullu. Şonu Hudaý Taalaň gawwarýan atlarynyň biri diýip Resulullah aleyhissalatu vesselam aýtdy. Ena talaňda wezifesi ogulgyza hemişe aýdylýan zat at takylma barada musulman dogullu. Ena taň wezifesidir ogulgyzyny bir islami at, bir ogluň soňram ulolandan soňram hatta danışgaha gitýär, debiristana gitýär, ýoldaşlarynyň arasyna barýar, jamiäň içine giren wagtynda oglanyň başy etek bolmasyn. Ilmi rawanşynasyda bir oglanyň ruhi tarapdan kän täsir goýan zady ewünçe ady diýerler. Näme sen jamiäň içinde adyň bir formrak bolsa, şaýat oglan ruhi gysmatdan etek bolsun. At pes bir gaw at takmak, islami at takmak ena taň bir wezifeleriniň biridir. İskender-i Zulkarneyn ozul adyny eşdenlersiňiz bir toforla peýgamber diýipdirler İskender-i Zulkarneyn'e. Bir toforla da ýok, ihtilaf mıň peýgamberligiň üstüne. Peýgamber bolmasa da bir beter salih gawa adamlardan ýeriň ýüzüne padyşahy eden İskender bir wagt bir adam görüpdir, beter ahlagy biderek, gylygy biderek adam bolmaly. Kepleýän zady adamlaryň arasynda öwrülip bir biderek gylyk bilen adamlaryň arasynda duran bir adam görýär İskender-i Zulkarneyn. Ondan sorapdyr, "Sen adyň näme?" diýipdir. O da şo taýda adyny aýtýar, bir gaw ady barmyşdy. O adyny aýtýar, adyny görä gylygy iýmeýän bolmaly. İskender-i Zulkarneyn aýtdyr, "Ya adyňy üýtget, ya gylyňy üýtget" diýipdir. "Bu at saňa heýf" diýipdir. "Bu gylyk bilen bizre gawat saňa heýf" diýipdir. "Ya adyňy üýtget, ya gylyňy üýtget." Resulullah aleyhissalatu vesselam Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın şeýle edebi imana girip gelenini görenne bu Hudaýyň bendesi bolmaly, günüň bendesi bolmaly diýip şo taýda Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın adyny üýtgetýär musulman dogullu. Emma muň adyny Abdurrahman diýildi. Resulullah aleyhissalam Abdurrahman diýdi. Ozollan muň konyesi hatta kitaplarda aýtýar, tarih kitaplarda Bagadri konyesi bilen ozal at tutulupdyr, konyesi bilen meşhur bolup hatta ady gömülüp yitik gitdi diýär. Onu Ebu Hureyre diýip özümiz de şeýle tanýýas musulman dogullu. Herre diýip arap dilinde pişik aýdylýar. Ebu Hureyre pişiň atasy binäme diýdi bolýar, muň konyesi näme diýip takyllyka. Şo wagtda sahabalaryň arasynda da muňa konşka bolully barmyşdyk. Näme diýip muňa Ebu Hureyre diýilýär diýip. Musulman bolmazyndan ewünçe muňa Ebu Hureyre konye berilipdir. An Abdullah ibn Rafi'in qultu li Abi Hureyre'te lima kunnita Aba Hureyre? Abdullah ibn Rafi' diýen sahaba soradym diye Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan sana näme diýip Ebu Hureyre diýerler? Qala ama tafraqu minni? Hazrat Ebu Hureyre aýtdyr, menden çekinmeýänmisin şeýtdir soraýan şon diýipdir. Qultu bela wallahi inni la ahabuk. Aýtdym wallahi çekinýän diýipdir, ýöne bilesim geldi. Näme Ebu Hureyre diýerler? Saňa diýip ýene de soradym diýe. Qala kuntu ar'a ghanama ahli.
وكانت لي هريرة صغيرة فكنت أذعها بالليل في شجرة فإذا كان النهار ذهبت بها معي فلعبت بها فكنوني أبا هريرة. رواه الترمذي. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh aytdyr: Men öz eçerimizin, ählimizin dawarjygy wagty şon bakýatdym diýipdir. Kişik wagtynda. Hon bir gidijek bir pişigim matdy. Şonu goýuna giden wagtymda ýanyma alyp gitýätdim. Düzde goýun makbyökem şo bilen oýnaýatdym. Gelen wagtymda da getirakadan bagyň uşjagalyna goýýatdym. Şo pişik bilen kän wagt men şeýtirip gezdim. Şondan adamlar maňa Ebu Hureyre konýesini berdiler diýe Imam Tirmizi rawayat etdi. Pes Ebu Hureyre diýilýärligi gişiklikden bir pişik saklap ýanyna goýuna gidenni äkidensen şo konýe Ebu Hureyre diýip şondan aýdylýar. Emma Ebu Hureyre radıyallahu anhu ýaşaýyşy musulman dogally. Neşa'a Ebu Hureyre yetimen ba'da vefati walidi. Hazreti Ebu Hureyre gişiklikde yetimlikde ulalan oglan. Atasy dünýeden geçenden soňra yetim ulalpdyr. Özü zäif oglanmışdyk. Bir enesi we bir garry enesi bilen ýaşaýa. Häzir bu gürrüňle musulman bolmazyndan öwünçe, İslam dinine girmedinden öwünçe musulman dogally. Enesinin harzyny çykarmaly, öýüň mes'uly bolýa. Ya diýenmişdik. Özü yetim oglanmalan soň Ohm şo wagtda Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna Daws diýen taýfadan Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın taýfasyndan Tufayl ibn Amr diýen bir sahaba musulman bolup Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna islamyny aşkar edip musulman bolup Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna gelýär. Taýfasyndan Daws diýen taýfadan Tufayl ibn Amr diýen adam. Rasulullah aleyhissalatu vesselam on hakynda doga edipdir. Tufeylin hakkında ve sen taifan hakkında, sen ovan hakkında da doga etýänip Rasulullah aleyhissalatu vesselam doga edipdir. Yani Daws diýen taifa imana Allah hidayet etsinip Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın alkyşyny, hayır dogasyny alan taifa. Ohm şu Tufayl ibn Amr öz owasyna öwürlip baran wagtynda İslam dinini tebliğ etýär, ýaýratýar. Şo wagtda Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh de musulman bolýar. Ame Hayber ýylynda, yani Rasulullah aleyhissalatu vesselam 7-nji ýyl Mekke'den Medine baran ýylynda, Mekke'den 7 ýyl geçip Medine baran wagtynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna musulman bolup Daws taýfasy Hazreti Tufayl ibn Amr 70-80 öýi musulman edip Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a garşyn getirýär. Emma indi gurrun ştada. Şol 70-80 öýi musulman bolup Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a gelýär. Şolaň arasynda Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh we bir ýaşly garry enesi bilen. Enesi musulman bolmandyr. Ýöne ogly bilen bile bide gelýär. Hazreti Ebu Hureyre soňra Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a sataşýar. Rasulullah aleyhissalam'ın ýanyndan aýrylmaýar. Enesi şol öz şerkine, kofruna hemişe israr edip gaýym durýan bolmaly. Bir Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna barýar, öwürlik gelýär, enesine aýtýan bolmaly. Jahan enesen musulman bol, musulmançylyk bir biderek zatda şeýle gawzat diýip kän israr etýän bolmaly. Emma bir gün enesi Rasulullah aleyhissalatu vesselam barada biderek kepleri aýdypdyr. Ağzından çıkan zatlara aýdyp Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın ýüregi yaralanypdyr. Şondan ağlap Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a gelýär. Ya Rasulullah, bir garry enemma şeýle men imana çagyrýan, İslama çagyrýan, emma şuň bir kepleri aýtdy, ağzından bir zatlar çykardy. Ya Rasulullah, men ýüregim ağyrdy, enemden sirem. Şoňa bir doga et, Hudaý ýüregin bir ýumşatsyn, şoda bir imana girsin. Ya Rasulullah, şoň hakynda doga et diýen wagtynda Rasulullah aleyhissalatu vesselam Hazreti Ebu Hureyre'nin öz hakkında da doga etdi, enesinin hakkında da doga etdi. Rasulullah aleyhissalam'ın hayır dogasını alakadan Ebu Hureyre radıyallahu anh öýüne barýa, gafin aşşak bolýa, enes gafin ağzında dur, gafik gelme, açma diye. Bir suwuň sesi gelip tuttu diye. Bir suwa düşülýän ýaly bolakadan suwuň sesi gelip tu. Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın hayır dogasını alıp inni öýüne geldi da. Gafin ağzında durdum. Soňra enem aýtdy, inni giraga diýdi.
Girdim enem täze libas evmaşlaryny geyipdir. Men öwümde oturaqydany eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh diýip enem musulman molla diýe. Şondan ýörtüp inni yine ağlap Rasulullah aleyhissalatu vesselam'a garşyn gittim. Ewnçe ağlap barýatdym, enem kafir diýip şoňa gynanyp ýörtüp Rasulullah aleyhissalam'a ağlap gittim. Emma inni begencimden egimmaşyma sığmany bar ýen. Ýörtüp barşyma ya Rasulullah buğuşluk, ya Rasulullah buğuşluk enem musulman molla diýdim. Şotada Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın hakkynda da doga etýär, enesiniň hakkynda da doga etýär. Gurrun başlan wagtymyzda aýtdyk, mahbubiyet olokon bir zatdyr musulman dogalla. Şotada Rasulullah aleyhissalatu vesselam Allahumma habbib ubaydaka hada ve ummuhu ila ibadikel mu'minin ve habbib ilayhimul mu'minin rawahu Muslim. Hudaýa şyjagaz bendejini Abu Hurayrani we şyň enesini tamamy mu'min bendeliňe mahbub et we tamamy mu'min bendeliň dişlere mahbub etdiýäkidan Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın alkyşyny hayır dogasyny alýa Hazreti Abu Hurayra radıyallahu anh. Musulman dogalla bir olokon nokte bir dersiň biri alkyş almak olallan türkmenleň arasynda bar zat musulman dogalla. Hazreti Mahtumul Eşan näme diýär? Bar sözüne kulak goýgun bilenin ahyry hiç ýere ýetmez ýalanyň umry maly artar, alkyş alanyň gargyş galındyrmaz ýaştyn darar. Alkyş alýan adam, hayır doga alýan adam, Taňry ýalkasyny ýan alýan adam, Hudaý janyňa malyňa bereket bersin diýen hayır dogalar alýan adam omurda mahalle bereketli bolar. Oğul gyz da bereketli bolar musulman dogallar. Ýagmyr bilen yer göger, alkyş bilen är göger diýip türkönele. Ýagyn ýagsa yer gögerýändir. Emma sen ýygyňda alkyşly geliberse, yerli ýerden Taňry ýalkasyla geliberse, seni är wejeraqydan hayır dogaly üýüşip seni ewe sürüp göberýändir. Sen är edaqydan git ewe garşynýakydan alkyşla seni ewe sürýändir musulman dogan. Ve Abu Hurayra radıyallahu anh Rasulullah aleyhissalatu vesselam'ın hayır dogasyny aldy. Zindigiňde beter muhim zatdyr. Alkyş hayır doga almaklyk musulman dogan. Bir meriz var bolsa, meriz soramany bar. Hayır dogasyny al. Allah senden razy bolsun diýsin. Nagat mahallemizde, kuçelemizde merizler vardır. Ovamızda merizler vardır. Taniyan merizin vardır. Gol ýokadyr. Dawa dermany bir olokon muşkeldir. İwiskise dursun şayet nagat muşkeli vardır. On dawa dermanyň özü gaýgydyr musulman dogalla. Hiç ma şoň alkyşyny allykmy? Sen ýagşylyk etseň, sen gawulyk etseň, Hudaý Taala sen gawuluňy, ýagşylygyňy ol merhametli, ol lütfli Allah boş goýjak musulman dogan. Ol Hudaý ki sen tamamy organlarymyz bilen, tamamy azalarymyz bilen günah işleýäs. Elimiz bilen günah etýäs, dilimiz bilen günah etýäs, gözümüz bilen günah etýäs, kulagymyz bilen günah etýäs, ayagymyz bilen günählere ýürüýäs. Tamam organla azalarymyz bilen günah edip dukak birçi oturaqdan estağfirullah Hudaýa men bagyşla diýseň tamamy sen etýän günählerini bir estağfirullah bilen geçýän merhametli lütfli Allah sen etýän haýryň görmejekmi musulman dogan? Qara giýjäň içinde, qara daşyň üstünde, qara garynçygany görýän Allah sen bir ýagşylyk etseň bir musulmany Hudaý görmejekmi musulman dogan? Qara giýjäň içinde, garanky daşyň üstünde, qara garynçygaň sesini eşitýän Allah bir wagan saňa alkyş aýdakydan ýygyňdan haýır doga etýän adamyň dogasyny eşitmejekmi musulman dogan? Zindigimizi başardığımızdan alkyş aleyliň, haýır doga aleyliň. Kän gol ýokaly ba bolsa, başga müşkiller ba bolsa, meriz ýatalla ba bolsa. İmam Müslim'in rivayeti Kıyamet günü Hudaý Taala aýtjak. İnna Allah Taala yaqulu ya ibn Adam. Ey musulman dogalla. Kıyamet günü bolanda Hudaý Taala aýtjak. Ey Adam ogly. Meriztu felem ta'udni. Men meriz boldum, sen men iýadetime gelmedin diýjek. Allah aýtjak.
Qala ya Rabbi keyfe a'uduka ve ente rabbul alamin. Ol adam aytjak, ey Hudaýa men näzretin aýadatyňa geleýin, sen özüň Rabbul alamin Allah. Näzretin aýadatyňa barmaly. Hudaý Taala aytjak, qala ama alimta anna abdi fulanan marida falam ta'udhu. Sen bilmeýäňmi? Men bendäm o wagda bir merid ýatdy. Men bendäm sen mahalläňde näçe ýyllap merid ýatdy. Men bendäm sen goňşyň mulaqydan näçe ýyllap merid ýatdy. Sen şoň ýanyna barsaň, sen şoň Allah kuwatyna barsaň, sen şoň gollaşmana barsaň, meni Hudaý tapýatdyň, emma sen barmadyň şoňa diýjek. Sen barsaň, meni Hudaý şoň ýanyna etdim, şoňa barsaň men aýadatyma geldiň sen. Emma sen barmadyň diýjek. Ey bendem, men senden iýmit isledim. Sen maňa iýmit bermediň diýjek. Qala ya Rabbi keyfe ut'imuka ve ente rabbul alamin. Ey Hudaýa men sana näzire iýmit bereýin, sen özüň Rabbul alamin. Alem jahanyň iýmitini sen berip duran Hudaý. Onda sen gapdalyňda men bendem matdy. Sen iýmitiňe muhtaç etdi. Sen şoň gününden habaryň batdymy? Sen şoň bir soradyňmy? Bir bardyňmy? Sen şoňa barsaň meni Hudaý tapýatdyň, emma barmadyň diýjek Hudaý Taala. Şaýdyp duran gurum İmam Müslim'in rivayeti Müslüman dogallı. Sen barsaň alkış alýan, hayır doga alýan. Ýyzyňdan sen ýok kaňnagat hayır dogalary etjek. Allah'ın ýanyna da inki biperda kabul bolýan dogalaň biri näme? Adamyň ýyzyndan edilýän hayır dogaly da Müslüman dogally. Hazreti Mahtumul İşan näme diýe? Gutular sen hak ýolunda jan merseň. Gutular sen hak ýolunda jan merseň. Hulle bolar bir gariba don merseň, bir gariba adama don merseň, cennetin hulle bedeglerinden, libaslarından taňa bolar. Saýy bolar, muhtaçlara nan berseň, bir azy doýurmak hajdyr yaranlar diýär Hazreti Mahtumul İşan. Bir azy doýurmak hajdyr yaranlar. Ey azadam maminni. Musulman dogalla. Qabzy wadyr, bargynyň, suwunyň, geziniň, o gol ýuqala wadyr. Her ay o tükana barsa indi barıp bilmäni, golaýyndan geçip bilmäni ýören bendele wadyr. Taniýan bolsaň golla. Hayır doga almak, alkış almaklyk adamyň işin rawaj etýändir musulman dogalla. Pes Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın hayır dogasyny alýa. Resulullah aleyhissalatu vesselam öz hakkında enesinin hakkında hayır doga etýär. Ebu Hureyre radıyallahu anh inni bi näme diýip kan hadisler rivayet etýär. Ebu Hureyre Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyndan aýrylmandyr. Lazime ve wazaba ala nabi sallallahu aleyhi ve sellem. Kullun Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna hemişe bolupdyr. Daşaryk çykdyn, Resulullah aleyhissalam bir ýere gitsin, Resulullah aleyhissalam'ın ýanyna gelýänmişdik. Etýän işlerini, aýtýan zatlaryny, kepleýän mübarek sözlerini, görýän zatlaryny Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan zapt edip, hefs edip şu ummata yetiştirýän musulman dogalla. 5374 tane Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sözlerini şu ummata yetiştiripdir. 5374 tane tenha sahabe-i ki Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan hem hadis kan hefs edip hem kan rivayet eden sahabe Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh. 800'den edafa mundan gelakadan sahabala tabi'ille hadis öwrenýänmişdik. Binäme hemişe Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna bolup bir almal dersimiz ey musulman dogalla. İmana girdi, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyndan aýrylmandyr. Näme diýip? Ebu Hureyre radıyallahu anh gelenne ehli soffe bolupdyr. Yani mescidin içinde Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın zamanında bir sahabalar varmışdyk. Fakat şu mescidin içinde muhacir bolup gelipdirler, öýleri ýok, meskelleri ýok, ýaşamana jaýlary ýok. Mescidin içinde yaşayalı Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan ilme öğreneyli, hadise öğreneyli, ummata yetiştireyli näme şert bilen fakat karnımız doysa bolýa. Fakat biz açlıktan yıkılmasak bolýa diýip o wagtda vez iktisadi musulmanlarynky da etegrek wagtyndamışdyk. Şu Ebu Hureyre radıyallahu anh karnım doysa bolýa diýip şu ashab-ı soffalaryň içinde şolaň arasynda galypdyr musulman dogalla.
Bir-iki jelese mundan öňünçe gurrun geçti. Ştak gerek gurrun etdi. Ebu Hureyre radıyallahu anh bir gün Muhammed ibn Sirin diyen rahimahullah etdiye Ebu Hureyre radıyallahu anh gelip bizim aramızda oturdu. Resulullah aleyhisselam'dan hadis rivayet edecek böyle adamla işitmeyene gelenle. Bir qawi avadan ketani bir libas giyipdi, evmaşı vatdi. Şo bilen Ebu Hureyre radıyallahu anh burnunu süvürdü diye. Mübarek burnunun süvüra kadani فقال بخن Ebu Hureyre radıyallahu anh'tir. Beh diptir. Bu Ebu Hureyre'n günün düşen günün görseneň diptir. Yetemahhatu Ebu Hureyre fil kettan. Ebu Hureyre'n özün ketana burnunun suwun süwüripdi. Bu bir tapylmayan egimmaş diptir. Men yadıma düşýär Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın minberi bilen Hazret Ayşe'nin hücresinin arasında yıkılıp yatýatdym, bihuş bolup yıkılıp yatýatdym. فَيَجِيءُ الْجَائِ فَيَدَعُ رِجْلَهُ عَلَى عُنُقِهِ يُرَى أَنَّ بِي جُنُونًا وَمَا بِي جُنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا الْجُوعُ رَوَاهُ الْبُخَارِي. Men Resulullah aleyhisselam'ın minber bilen Hazreti Ayşe'nin hücresinin arasında qatyp yıkılıp yatýatdym. Aňyrdan gelýän adam ayagy bilen men boynuma wasyatdy. Men bir teşennüs edip ýatynmyka? Näme dip ýaty, näme derdi wa dip ayağı bilen boynuma wasyatdy. Men derdim mamka diýatdy. Menne dert ýok etdi. Wa ma huwa illa al-ju, açlykdan yaraman ýykylyp ýatýatdym diýdi. Yani hadis öwrenýip Resulullah aleyhissalatu vesselam'dan men öwrenýip şygat açlyklar çekipdir, şygat kynçylyklar galypdyr. Ey musulman dogallar, ey jaban oglallar, bilen ihlasını özden şu mahal ştada her yerde kıyamete çellim Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sözü aydılsa Ebu Hureyre aýtýar dilakadan rivayet aydılmayan musulman dogallar. Bir imkanatlı, bir refahiyetli, bir nezri hücrelerde Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ak dini şeriatı yürüyüp duqa. Bir bizre kynçylyk ýokka ey musulman dogan şu försatlaryň gadryny bileýän. Günne giýje bir azajyk wagt goý. Ebu Hureyre radıyallahu anh özü nagat ihlas ettir kıyamete çellim yürüyüp du Ebu Hureyre radıyallahu anh mübarek sözler musulman dogallar. Oham adamla gurrun etipdirle. Ebu Hureyre şeýle Resulullah aleyhissalam'dan hadis kan rivayet etdi, meger başga sahabalar näme diýip Ebu Hureyre radıyallahu anh özü aýtdy. İnnekum tez'umuna enne Ebu Hureyre yuksiru'l hadise ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Siz güman etýäňiz Ebu Hureyre ýöne ýerden şuňa ýetdimika diýäňizmi? Ebu Hureyre ummata 5374 hadis ýetişdirdi. Ýöne ýerden men şuňa ýetdimika diýäňizmi dipdir. Özüm bir biçara adam etdim, ýaşamany öýüm ýok etdi, imany jaýym ýok etdi. Hatta bir bilýän aýatymy sahabalyň öwüne çykýatdym, bu gadry açlyk maňa feşar berýärdi. Sahabalyň ýoluny durýatdym, ey şu falan aýa näme diýjek bolýar, şu falan aýaň iýdi näme diýen. Bilýärdim şu aýany. Fakat şu umyt bilen şu sahaba, ha onu biljek bolsaň ýür öýe garşyn marel, taşaň maşynyna oturup onu saňa gaw öwredeýin diýermika diýip, bilýän adam bar soraýatdym, emma akdiýan adam bolmaýatdy diýe. Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek öýünde bir zat yanasa, bir zat ojaw bişasa, Resulullah aleyhisselam bizi gözlemese hiç musulmanlyň öz wagty mal iktisadi kısmatdan musulmanlyň özü etekdi etdi diye. Ebu Hureyre kan hadis rivayet etýärdiňiz ýöne ýerden ýetdimika diýäňizmi? Men şu kynçylyklary Resulullah aleyhissalatu vesselamy ýandan aýrylmany, aç bolsam da, susuz bolsam da, jaýsyz bolsam da Resulullah aleyhissalamyň ýandan aýrylmadym. O wagtdaki muhajirinler bazaryň içinde وَكَانَ الْمُهَاجِرُونَ يَشْغَلُهُمُ الصَّفْقُ بِالْأَسْوَاقِ. Bazarda sahabalar mamule edip alaver berever edakadan bir-birini ellerini vuruşup şeytir mamule edip ýökäli men garnym aç bolsa da Resulullah aleyhissalamyň ýanyna turýatdym dipdir. O sahabalar bilen men deň bolmaýanym şo, ola ellerini vuruşup bazarda mamule edip ýören wagtlarynda ya ensar sahabalar ziraatleri bilen yerleri bilen meşgul bolup ýökäli men garnym aç bolsa da Resulullah aleyhissalatu vesselamyň ýanyndan aýrylmadym dipdir. Men şondan silim kan hadis rivayet etýän. Muň üstüne ýene bir Resulullah aleyhissalamyň hayır duasyny alym illeti iki zat dipdir. Bire bazarda adamly elbe elet mamule edip ýökäli men aýrylmadym, ilmiň ýerine ýatdym. Emma ikilenjisi
Bir gün Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına aýtdym. Ya Resulullah, sen yanında şeýle bolýan, sen yanından aýyrlamak. Onna da senden men şeýle mübarek sözler eşittimdi, hifz edip bilemek. Ya Resulullah, ýadymda galanak diýdim. Şo taýda Resulullah aleyhissalatu vesselam yanımda parçam matdy, parçaňy ewe silkde ýaz diýdi. Menne parçam Resulullah aleyhissalam bilen öz arama şeýtirip ýazdım. Resulullah aleyhissalatu vesselam fahaddasa hadithan kesiran fema nasitu şey'en haddasani bih. Bu gadri Resulullah aleyhissalam bana hadis rivayet etdi, mübarek sözlerini aýtdy, men haltamı doldurdy, inni ýygnaga diýdi. Şo günden meýlek ne Resulullah aleyhissalamyň şo taýda aýdan mübarek sözlerini, ne soňra eşdýän sözlerim hiç ýadymdan çykarmadym. Men iki illet sebeple Ebu Hureyre şu ümmete kan hadis rivayet etdi. Bir adamly eller bolup bazarda meşgul bolup muamele edip duqala men hadis eşdýätdim. Ilmyň ýerine ýatdym. Ikilençde Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın şu mübarek dogasy aýtýarmışdyk. Ey musulman dogally, bilen hytmaty näme, bilen gören gynçylyklary näme? Şu hadisleri Ebu Hureyre'den rivayet eden bir hytmat, din moratda. Ey ýaş jawan musulman dogally, açyk bir görüň. Elinden bir zat gelýän bolsa, dilinden bir zat gelýän bolsa, Allah kuwat diýip bilýän bolsaň, malyň bilen bir zat edip bilýän bolsaň, şu dinden sirim hytmatyň et. Elinden bir zat gelýän bolsa, dilinden bir zat gelýän bolsa, ey musulman dogon, şumat hytmatyň et. Soňra men eder nime? Açyk bir gurrun ölüm diýen bir zat ba. Adamın forsati tamam olandan sonra men hytmat etjek gittim. Men dinden sirim ýörtjek gittim. Ey musulman dogon, o zatla ýok ha. Ebu Hureyreň edip hytmatyny gözden musulman dogalla. Dinden sirim bir forsati tapsaň, Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ak sünnetlerini neşr etmäni, din ýörtmäni bir forsati tapsaň ey jawan oglan, ey ýaş dostum. Şonu forsat ganimet bil, dine hytmat edeyli musulman dogon. Ebu Hureyre kıyamata çellim hizmetini edip gidipdir. Senne bir ýagşy zady ýaýradyp bilýän bolsaň ýaýrat. Özüňe ýaşap ýökäňde, dünýeden geçeňden soňramda ta kıyamata çellim her bir adam şoňa amel etse sogap gelip durar. Ölümden soňra adam jan berenden soňra edip bolmaýar musulman dogon. Näzire men hyzmat edeýin. Ýolly kän hyzmat etmäne musulman dogon. Her bir adamın yanına bazat şey. Her birimizin yanımızda bazat şey yaş musulman dogon. Hel tehdimul İslam em tehdimul İslam. Sen şu yanındaki guşin, şu yanındaki mobilin bir özün oturda fikret. Aya İslam dinine hizmet etýärmi, ya İslam dinini munhedim etip barýarmy? İslam dinine zarar verip barýarmy musulman dogon? Şu bilen sen kän zatlaryny neşir berip bilýän. Kän sünnetleri neşir berip bilýän. Kän hadisleri sende neşir berip bilýän. Şumat forsatyň baka ey musulman dogon hyzmatymyz edeýli. Olakon bir hyzmat edeliň biri İmam Buhari rahmetullahi aleyh. Ey musulman dogon, bu İmam Buhari rahmetullahi aleyhiň öz gurrungynyň özü bir jeleselik wagz boljak. 16 yıllap Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sözlerini üýşüreýinliýe kadan 16 yıllap Afrika diýmeye, başga garryly diýmeye her ýurtlary aýlanypdyr. Nämeden şirim? Şu Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sözlerini haýsy sahaba bilýär, haýsy sahabadan eşden adamma, Afrikada biri we falan sahabadan Resulullah aleyhissalam'ın sözüni eşitdi diýse, şoňa garşyn gitýänmişdik. Hatta ulamalar aýtdy, İmam Buhari rahmetullahi aleyh 16 yıllap şu hadis ýygnaýynyp Sahih Buhari kitaby Kur'an-ı Kerim'den sonra tamam ulama ehli sünnetin arasında Kur'an-ı Kerim'den sonra muteberterin kitap. 16 ýylyň içinde üýşürýär. Şonu üýşürjek bolup ýeriň ýüzüne 4 gezek aýlanypdyr diýär İmam Buhari rahmetullahi aleyh. Bulan hyzmatlaryň özüň musulman dogalla, oň üstüne bir hadis eşitýärmi? Şon Sahih Buhari kitabynda ýazjak bolanna her sahih hadisi zapt edip kitabyma ýazjak bolamda 2 rekat namaz okuydum, şo bilen ýazdym diýär.
Her hadis eşitip yazacak bolanna 2 rekat namaz okuyakydany şo bilen kitabym yazdım. Sahih Buhari adyny eşitýäňiz. 100.000 däne sahih hadis bilýänmişdik. 200.000 däne Resulullah aleyhisselam'ın aýdan sözü däbi diýilýän gaýry sahih hadisler bilýänmişdik. 100.000 däne sahih hadis. Hatta İmam Buhari rahmetullahi aleyh aýtýanmışdyk. Şu oturan yerimde qiyymyllamany 10.000 däne Resulullah aleyhisselam'ın sözüni fakat namaz muharetde aýdyp bereýin diýmişdik. Bir oturan meclisinde 10.000 däne Resulullah aleyhisselam'ın sözüni fakat namaz muharetde başka zatda da fakat namaz muharetde men aýdyň diýmişdik. İmam Buhari rahmetullahi aleyh Allah ruhunu şad etsin. Kişik wagtynda bir gözü körlük gelipdir, bir gözü görmändir. İmam Buhari'nin hakkında enesken doğa etye. Bir gece enesi diýişinde görüpdir. Hazreti İbrahim Halilullah ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam diýişine gelakadan buçluk sen oğlun gözleri asıllı. Sen ihlasın, sen ağlap eden dogalyň sebepli. Ey enele, oğul gyzyňyzyň hakkında ken ýaxşy dogalar edin. Om şeýlelik bilen enesi görýär İmam Buhari oğlu görmändir onu oğly gözleri asylýa. Şondan İmam Buhari hadisiň ýerine zähmet çekipdir musulman dogullar. Ýeriň ýüzüne aýlanypdyr. Her garylary gidipdir. Resulullah aleyhisselam'dan söz bilýän adam bolsa şoňa barpdyr. Onun hytmatyny özü İmam Buhariň aýtýan kepmamışdyk. 2 jelese mundan önce de aýtdyk. Bu gadri şu hadisiň ýerine meşgul bolupdyr. İnni la arju an alqa Allah Taala ve leysa ahadun yutalibuni anni igtabtu. Umid etýän kıyamet gününe aslında bir ýöne oturmany wagt etmändir bu alimler. Nagat hytmat etdirler musulman dogullar. Men umid etýän nämişdik İmam Buhari rahmetullahi aleyh kıyamatda Hudaý Taalaň huzurunda duramda bir nefer men garşyma çykakydan men golaýymdan gapdalymdan gelip Hudaýa men İmam Buhari'den hakymy aljak. Men ýyzymda falan wagtda menden gıybet etdi, men şundan razide, men hakymy aljak diýip başarmar diýipdir. Ömrümde bir neferiň ýerinden bir gezek gıybet edemek diýipdir. Bula ömürlerini hytmat bilen geçiripdir musulman dogullar. Oham gurrun şoň üstüne şu İmam Buhari rahmetullahi aleyh öz Sahih Buhari'sinde aksar hadislerin Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet etdiýär. Pes hytmat etseň Ebu Hureyre'den İmam Buhari'nin de kitabı Kıyamata sellim yürüyüpdi. Biz de başardığımızdan elimizdeki guşimiz bilen qawlukları ýaýra deýliň. Dinimize hytmat edeýliň musulman dogullar. Hudaý tebarek we taala hemmemiz dine hytmat etýärlerden aýlandyrsyn inşallah. Bir mowzun jembendi etsek Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh Seyyidu huffaz-ı sahabe yani sahabalan hadis hifzetýärleň baýary, serverleri Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh bolly. Adi Abdurrahman Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek ady oňa dakdy. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın mübarek gurrunlerinden alan derslemiz alqyşalmaklyk bolly. Ummata dine hizmet etmeklik bolly ve mahbubiyet insana hükmen bir gerek zatlaň biri. Allah hemmemiz mahbublardan etsin inşallah. Allah hemmemiz dine hizmet etýärlerden etsin inşallah musulman dogullar. Hudaý tebarek ve taala hemmemiz hemişe arkamızda musulman bütün musulman dogullarymyzyň alqyşy arkamızda bolýarlardan etsin inşallah. Yine bir gaytar Hazreti Mahtumul İşanyň aýtýany bar sözüne kulak goýgun bilenin ahyry hiç yere yetmez ýalanyň ömrü maly artar alqys alanyň gargys galındyrmaz ýaşsyn darar. Başarsaň hemişe alqys al. Bir gyssanyp duran benden arkasyndan bir zat aýyr. Özüň gyssanaňda daha. Bir ýerine bir eliň bilen, diliň bilen, malyň bilen bir hyzmet etip bilýän bolsaň, alqysyny almal forsatyň bar bolsa musulman dogan alqys aýlyň. Ol aňyrtaryp gyssanyp duka şoň alqysyny alsaň, ol çynnyň ýüregi bilen saňa doga etýär. O doga inşallah Hudaýyň ýanyna kabul bolar musulman doganlar. Ýöne özüň gyssanyp duran wagtynda o da bir gawdata. Ýöne bir bende gyssanyp duran wagtynda oň üstünden ýük aýyrmak ol beter Hudaý Taalaň ýanyna kabul boljak dogalaň biri musulman doganlar. Bir wagt bir adamlaň biri bir ýadawyňy çykarýaly 6-7 metr ýal defeden aýagy sür şakadany etekliň gaçyp gelýän bolmaly. On bir gyssanypdyr da defeden etek gaçyp gelýän adam ýere düşmäke şu gelýän ýerinde gyssandy da ay Hudaýa diýipdir, "Tagaman ýere düşsem bir tokly sadaka etýän" diýipdir da.
Ama bu adam şu yere düşüyor, yumşak yere düşüpdir, hiç tat bolmanır, defe qalaqadan üstü başını kakyan bolmalı. Adamın öz qıssanası her zat ayda jagawu diyakadan. Yok, musulman da o öz qıssanan da etmeli işinde. Bir musulman qıssanıp duqa onun arkasından yük ayırsan, ol çyn Hudaýyň söýýän bendelerini qılıklardır. Hudaý tebarek we taala aýdan eşderlere emel tawfiqyn nesip etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala evlady bolmaýanlara salih evlatlar nesip etsin. İşi oňmaýanlara halal kesb, bereketli rızk Hudaý taala nesip etsin. Hudaý tebarek we taala emniyeti, can saglygy, parahatlygy ýurdumyzdan aýyrmasyn musulman dogalla. Ötellen ruh şat bolar, ýaly bir elhem, 3 qul huvallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.